Koronawirus pandemiýasy sebäpli uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň fonunda 100den gowrak türkmen raýaty Hindistandan Türkmenistana dolanyp bilmän kösenýär. Olaryň Türkmenistanyň Nýu-Delidäki ilçihanasyndan kömek sorap edýän haýyşlary netije bermeýär diýip Turkmenistanyň Hronikasy neşiri habar berýär. Neşiriň öz habarçylaryna salgylanyp 9 aprelde çap eden maglumatyna görä, bu raýatlaryň aglawa bölegini saglyk bejergisi üçin Hindistana giden türkmenistanylar emele getirýär. Olaryň uçar gatnawyny guramalaşdyrmagy haýyş edip Nýu-Delidäki türkmen ilçihanasyna eden ýüzlenmeleri netije bermedi. İlçihana diňe türkmen raýatlarynyň Turkmenistandaky garyndaşlaryna Western Union arkaly Hindistana pul geçirmek mümkinçiligini bermek haýyşy bilen ýurduň daşary işler ministrligine ýüz tutdy diýip neşir belleýär. Şol bir wagtda neşir türkmen banklarynyň Western Union arkaly pul iýermek bilen bagly öz çäklendirmeleriniň bardygyna ünsü çekip Türkmenistanyň hökümetiniň bu raýatlara pul geçirmek tertibini yeňilleşdirmek üçin hiç zat etmendigini hem nygtaýar. Hindistandaky türkmen raýatlarynyň Türkmenistandaky garyndaşlaryna bir näçe şert bilen belli bir mukdarda pul geçirmäge ruhsat berildi. Bank işgärleri olaryň garyndaşlaryna jaň edip, olary banklaryň şahamçalaryna çağıryp başladylar. Bu ýere baran adamlara pul iýermek üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawy okoldy. Olaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda Saglygy goraýyş ministrligi tarapyndan tasdiklanan we bejergi üçin daşary ýurda gitmäge ygtyýar berýän medisina hatynyň göçürmesini tawşyrmak talap edildi diýip neşir ýazýar. Ýöne habarda Hindistandan ýurda dolanyp bilmeýän türkmenistanylaryň aglawasynda şeýle resmi namanyň ýokdugy şol sebäpli häzirki wagt olaryň öz garyndaşlaryndan maddi goldaw alyp bilmeýändigi bellenilýär. Neşir ýurt raýatlarynyň medisina resmi namasyny almagynyň aňsat däldigine hem ünsü çekip, munyň üçin olaryň ençeme aýa çekýän saglyk bejergileriniň bir näçe tapgyryndan geçmeldigini we Niýazow adynaky hassahanyň lukmanlar geňeşinden daşary ýurtlarda bejerginiň zerur barada resmi nama almalydygyny belleýär. Azatlyk radiosyna ýokurda aýdylan maglumatlary öz habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmenistanyň Nýu-Delidäki ilçihanasyndan we ýurduň daşary işler ministrliginden kommentari hem alyp bolmady.